Assalamu alaikum qadrli dinleyijiler. Biz şugun Türkmenistanda siyasi tutsaqlaryň haklary nähili çäklendirilýändigi barada täze habarlary ýetirmekçi. Bize gowşan maglumatlara görä Türkmenistanda siyasi tutsaqlaryň garyndaşlary Covid bilen baglanyşykly karantin çärelerine salgylanyp, türkmen türmelerinde girizlen saparlaryň, hat alışmalaryň we ýaýymlaryň çäklendirmelerinden zeýrenýärler. Çäklendirmeler bir ýyl töweregi öň girizilipdi. Siyasi tutsaqlara alternativ aragatnaşyk mümkinçilikleri berilmeýär. Mysal üçin garyndaşlary bilen telefon arkaly söhbetleşmek mümkinçiligi. Şeýlelik bilen galp jenaýat işinde 6 ýyl azatlykdan mahrum edilen jurist Peýgamber geldi Allaberdiýewiň maşgala agzalary 2020-nji ýylyň sentýabr aýyna tutsak edilenden soň Peýgamberdiden habar almak ýa-da swidaniýa iň bolmasa telefon arkaly gürleşmek mümkinçilikleri bolmady. Diňe resmi taýdan başaran zatlary 1-2 pasilka bukçany iberip bilipdirler. Olar henizem Allaberdiýewiň höküme şikaýet edip bilendigini ýa-da ýokdugyny anyklap bilmeýärler. 2020-nji ýylyň noýabr aýynda iş kesilen juristin öňkü hukuk goraýjy işgärler üçin niýetlenen Günbatar Türkmenistandaky Aktaş koloniýada saklanýandygy ma'lum boldy. Onuň saglyk ýagdaýy erwetleşendigi barada aýaklary gaty agyrdy diýip ýöne lukmançylyk kömegini wagtyna alyp bilmeýändigi barada we koloniýanyň administrasiýasy zerur dermanlaryň geçirimlerine ruhsat bermeýändigi barada hem maglumatlar bar. Ýene-de bir maglumat Owadan depe türmeden. Bayramali koloniýasyndan 2020-nji ýylyň güýzünde bir topar dini tutsagyň karantin çäreleri bahanasy bilen meşhur Owadan depe türmesine geçirilendigi habar hem berildi. İş kesilenleriň biriniň garyndaşlary Bayramalda soňky duşuşygy diňe 2020-nji ýylyň başynda alyp boljakdygyny, şondan soň diňe ýaýlymlara ruhsat berilendigini aýtdy. Ogly 2020-nji ýylyň oktyabr aýyna Owadan depe geçirilenden soň bu türmäniň administrasiýasy karantin sebäpli islendik pul geçirmegiň gadagan edilendigini habar berdi. Ýene bir habar türli çeşmelere görä Lebap vilayatda daşary ýurtlardan ilkinji nowbatda Türkiýeden gaýdyp gelen Türkmenistanyň raýatlary üçin karantin we süzgüç lagerini döretmek boýunça işler dowam ettirilýär. Lageriň maksady yerli çeşmelere görä diňe Covid bilen baglanyşykly karantin çäreler däl, eýsem protest hereketi bilen baglanyşyklary üçin raýatlary süzmek. Esasanam elektron maglumat göterjileri barlamak göz öňünde tutulýar. Bu maksat bilen Türkmenistan Izrailden telefonlary, planşetleri we notebooklary açmak üçin ýörite enjamlary we programma üçinçiligini satyn aldy. Lager işini şu ýazda başlap biler.